Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğumuz soraptır. İnternette zinanların suratlarını paylaşmağı bolýarmy diýipdir. Musulman doğanlar İslam'a göre zinanların her kime açık platformlarda adı näme bolsa bolsun Instagram di ya başka bir zat di umumy halka açık platformlarda şahsi suratlarını paylaşmak haramdır. Hususan hijabsız bolsa, bezenip suratını paylaşan bolsa günahı hasam agyrdır, haramlygy hasam agyrdır. Ve şuna razı bolýan ata erkek doğan äri bolsa äri, eger şu ýagdaýa razı bolýan bolsa we gözümýän bolsa, olar hem deýusdur. İmam Ahmed Ömer radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem deyyuslar barada şeýle diýe. Salasetun faqad harramallahu aleyhimul cennete mudminul khamr vel aq ve deyyus ellezî yuqirru fi ahlihil khabas. Allah Teala diýe üç kişä cennet haram edenler diýe. Arak keşe ene atasyna eziyet berene we maşgalasynyň binamyslyk etmegine razı bolýan kişä diýe. Deyyus musulman doğanlar namusyny ýitiren we öz ayal gyzlarynyň ahlaksyzlyk etmegine, ar namusa edep haya sygmaýan hereketler etmegine razı bolup sesini çykarmaýan we ayal gyzlaryny keseki erkeklerden gawanmaýan kişidir. Hususan hem deyyuslarda gawanjanylyk diýilen zat ýokdur. Ana şol kişilere deyyus diýilýär we deyyusluk uly günahlardandyr. Ol suratlary musulman doğanlar açık saçık, hijabsız, bezelgi suratları paylaşýarlar we ol suratlary yüzlerçe, müňlerçe keseki erkekler sinleýär. Başka sahypalarda paylaşýarlar, onuň sahypasyndan alýarlar we başka sahypalarda paylaşýarlar. We her hili bolar bolaksız hapa ahlaksyz tesvirler ýazýarlar. Ol zenanyň gözelliklerini sinleýärler, bedeniniň boy siratynyň gurruna edýärler we şunam bolýar, göz zinasy bolýar. Göz zinasy bolýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari Müslim'de gelen Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde diye fa zina'l ayni an-nazar diye. Gözün zinası seyretmektir diye. Şunun sebäpkär kim? Şol suratlar goýan zinanlar. Ve eger razı bolup ruhsat berýän bolsa, atasy erkek doğany jinsi olar hem şunun sebäpkärdir. Ve musulman doğanlar bu suratları paylaşmak gününden beterläp barýar. Hemme suratlaryny paylaşýarlar. Aýalynyň gowrallygynyň başlap täze köýnegine çenni tapan zadyny paylaşýarlar we akymyň uğruna özlerini oklapdyrlar. Şol pikirlen men gidip barýarlar. Başgalar paylaşsa o birim şondan görýär, şoňa dennetçik bolýar, izinden gaýtalýar, gidip barýar şeýdip. Harammy, halalmy? Ol musulmançylyk, türkmençilik arnamys ýatdan çykylgy. Şol laýyk alsa bolýar. Bir şol aşağına bir zat öwüp ýatsa bolýar. Ol Allahyň razylygy, bizim musulmançylygymyz, türkmençiligimiz, edep, haya, o zatlar näme? Ýatdan çykylgy gynansak da. Käbirleri şunu bilibem, hedidem şu hereketiň arkasyna alyp özüni aklajak bolýarlar. Diýen bolin nefsine agyr gelýär. Nefsine kıyın düşüyor, bunu ayırmalı, pozmalı, sahipasyny bezak koyupdur. Näçden 10 san surata düşüpdir paylaşmak için içinden onu saylap gowsundan goýýar. Öz ýanyndan özüçe. Ve şu zatlar aýdylýar bolin nefsine agyr gelýär. Şeytanam beter ol erwedi şu oňa owadan süýjedik görkezýär. Haky ajadyk görkezýär, gorkunjadyk görkezýär. Emma kabul etsegem etmesegem musulman doğanlar ajy hem bolsa hakykat. Şeýle bir misal berelim, musulman doğanlar, yani mesela has gowy düşünmekligimiz üçin, şol bezeligi açyk saçyk suratyny goýan zenanlar, we şolun ärleri, doğanlary, atalary, şol zenanlarynyň, aýaly bolsa aýalynyň, gyzy bolsa gyzynyň, şol zenanlaryň umuman adamlaryň köp gelip geçýän yerinde durmagyna we insanlaryň şolary silnemagyna razı bolarmy? Diýsen ki aýalyň goý plan ýerde adamlaryň köp gelip geçýän ýer we adamlar ene seretsinler, sinlesinler.
Ya qyzyň bolsa qyzyň goý diýseň mysal aýdýan. Razy bolarmy? Şunu diýeningden gaharlanar. Razy bolmaýar, diýeningden gahar geler. Emma gowja pikirlenseňiz musulman doganlar internetde açyk-saçyk suratlar goýmaga razy bolýarlar. Aslında internetde sahypaňdan gelip geçen adamlaryň sany, suratyny görýänleriň sany bir ýerde duranda seni sinlap geçjekleň sanyndan esse-esseken. Bir ýerde dursaň 100 kişi seni görüp geçjek bolsa, o taýda aýalyň gyýdyň her hilek daraşyk geýipdir, bezenip goýupdyr, kraskaly her hilek suratlaryny paýlaşýaňyz, onu belki müňlerçe, 10 müňlerçe insan görýär. Ol sahypalardan alban başga sahypalarda paýlaşylýar. Ýa-ni diýişmeli on aşagyna her hile erbet ahlaksyz ol aýalyň zenanyň owudanyny gurrunda da her hil zatlara ýazýarlar. Ýani bir ýerde durandan näçe esse erbet ýagdaý aslında. Şoňa gahar gelýän bolsa, bir ýerde durmagyna razy bolmaýan bolsa, buňa hiç hem razy bolmalylar musulman doganlar. Emma näme insan pikirlenmeýär bir tüslük yüzlöý garaýarlar şu zatlara. Käbir adamlara bir ýöneköý zat ýaly gelýär şu zatlar. Emma musulman doganlar edep haýan gidip nesilleriň dargamagyna sebäp bolýan ýagdaýlaryň biri. Yani pikirlerini görün, ene ateş edip ýörse, her zadyny paýlaşýar, her zadyny goýýar. Birini yorgony şokda ýatan suratyny goýanoklar, başga hemme zadyny goýýarlar. Ene ateş edip ýörse, bundan bolan, bundan önen çağa ertirkün näme eder? Bu kapırlar görýäs ki, o gen görýäs näýe, bular hemme zat tutunmaýa, çekinmeýa diýene şeýdik gidýär. Şeýdip başlaýar. Başı şoňa meňdeşdatlar bilen başlaýar. Soňa ondan şoňa barýar, hiç utançaýa çekinmek hiç zat ýok. Soňandan ýanka öwrülük gidýär, erbet zatlara öwrülük gidýär. Şonuň üçin musulman doganlar özümizde geleliň. Bu aýdylýan zatlar meniň şahsy pikirim däl. Bu aýdylýan zatlar meniň şahsy pikirim däl musulman doganlar. Biz amanatçy, borjumyz bilmeýän musulman doganlarymyza ýetirmek. Allah iman ettim diýen bolsak, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iman ettim diýen bolsak, Allah Taala we Peygamberimiziň tawşyrklarynyň netijesinde aýdylýan gurrunlar şol. Musulman zenanyň libasy nähilek bolmaly, musulman zenan daşaryk çykana nähilek bolmaly, kesekilek öňüne özüne nähilek alyp barmaly, aýatda näme diýilipdir, hadisde näme diýilipdir. Onu ayrı derste jik-mejik aýdyp geçdim. On hemmesini bärde men näme aýdyp durmaly däl. Gerek kişiler şonu girip dinlesinler. Hemme delillerini aýdyp geçdik. Yani men öz pikirim däl. Allah Taala'nın aýdyny, Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in aýdyny we şoň netijesini size ýetirýän musulman doganlar. Musulman zenanlar özlerini ile güjöňlemeli däl. Musulman zenanlaryň näme haram erkeklere öz gözelliklerini görkezmekle haram musulman doganlar. İnternetde açyk-saçyk şahsy suratlar goýmak aňyrda dursun. Alimlerimiz bir agyzdan diýýärler. Zenanlar fitne fesada sebäp boljak bolsa, daşaryk çykany ýüzüni nikap bilen örtme wajipdir diýýärler. Biziň Hanafi mezhebimizde hem şu şey diýip aýdylýar. Ol internetde paýlaşmak aňyrda durun, köçe çykanyna bir ýüzüniň gözelligi bilen owadanlygy bilen dikkat çekip fitne sebäp boljak bolsa, ýüzüni örtmekligi nikap bilen wajip diýip ulamalarymız bir agyzdan kabul edilýär. Makalan zatlar siz özüňiz pikirlerini berin musulman doganlar. We şol internet sahypalarynda ýanky suratlar durduğu müddetçe, keseki erkekler görüp durduğu müddetçe musulman doganlar şol suratlar goýanlara günah ýazylyp dur. Şol göz zinasyna sebäp bolup, şu her hilek suratlaryny goýýarlar. Şol durdukça şolara günah ýazylyp dur. Misal üçin şol suratlar pozman ölüp gitse, kabrda ýatanan bolsa günahları baryp durjak şolara. Şonuň üçin musulman doganlar nebsimize agram bolsa şu ýalňyşlyga düşünüp ýalňyşlykdan gaýdalyň, toba edeliň. Allah Taala bizi ýalňyşyna düşünüp toba eden kullaryndan etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.